Döwran agamyzyň toýunda ikinji final. 5000 manat ýykan, ýykylanam 1000 manat. Rahman pälwan Ahal welaýatynyň Tejen etrabynyň Babadaýhan Mamur obasy. Hawa. Nils pälwan Ahal welaýatynyň Gökdepe etrabynyň Ahal daýhan birleşigi. Aýsalda nesip etsin oglanlar. Ýykan 5000 manat, ýykylanam 1000 manat. Ýykan şatlyk ýerine, ýykylanam Baýram agaň gelse. Döwran agamyzyň toýunyň ikinji finaly tomaşa ediň adamlar. Rahman pälwan. Senem göreşdiň soň bilen. Sen kim bilen göreşdiň? Rangaly falan. Rangaly falan. Ezizim. Olimpiýa taýýarlaýyş mekdep. Çekindi. Давай, давай, Rahman. Rahman. Rahman pälwan. Adamlar bir minutiň suwunda ýigitler. Ermiýew pälwanyň baýragyny. Eýs pälwanyň baýragyny beriň. Aý çagalar garaşyň siz. Ine şu Rahman pälwan biziň türkmen sportunyň abraýyny halkara ýaryşlarynda gorap ýören ýigidimiz. Ýaşyl tugumyzy al-asmana parladyp ýören ýigidimiz. Ine şu günem Döwran agamyzyň toýunda 5000 manada mynasyp boldy. Şular ýaly pälwan oglanlarymyz bar. Gollalyň adamlar.